Sizin dünyadaki häzirki ýagdaýa berýän bakaňyz we bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň we Hytaýyň orny barada soramak isleýän. Häzirki ýagdaý çözülmeli. Ýöne muňa garamadan ony kadalaşdyrmak, gapmaýan garşylygy aradan aýyrmak, bir medeniýetden gepleşikler ýoluna geçirmek üçin mümkinçilikler bar dip hata edýär. Bu orada Birleşen Milletler Guramasynyň guralagan mümkinçilikleri bar. Olary ulanmak derewdir. Bir taraf hem döwlet hökmüne Türkmenistan gapma garşylyklara goşulmaýar. Şoň üçin biziň ýurdumyz halkara gatnaşyklaryna güýç ulanmak usullaryny hem kabul etmeýär. Munyň özi biziň üçin näme iş ýüzünde syýasy sorag bolman edem ilkinji nowatda ahlak bilen bagly. Sebebi uruşlar ilki bilen adamlara, olaryň akbalyna, durmuş ýagdaýlaryna, arzu hyýallaryna we umytlaryna zarba urýar. Uruşdy bilen ägtesi bir pursat ýok bolýar. Şoňa da häzirki döwürde uruş etmek üçin tagalar ikisi arttırmalı däl, şol uruşlary aradan aýyrmak üçin onysy tagalla etmek. Şu ýerde men geçmişde bir parasatly şahsiýetiň sözlerini getirmek isleýär. Bu sözler orta asır görnükli Türkmen döwlet işgäri Bayramxan Türkmeni diýişidir. On parahat ýaşamagy başarmak bilen deňeşdirilende uruşda ýeňiş galanmak hiç zatdyr diýipdir. Türkmenistan we Hytaý parahatçylygy, hoşnetli goňşuçylygy, alalysyň bir agrarlydyr. Biziň ýurtymyz bilelikdäki dünýä siýasatynda anlaşmam özara hormat goýma karar etmek üçin mümkin bolan ähli zatlar hem edýär.